Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Şuň 2026-njy ýylyň 8-nji iýuly hepdeniň çarşamby güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly dinleyijiler, ine şuňky biziň gepleşmemiň temasy haçanda ganhor we onuň maşgalasy ýurdu eýlenine ýurt dolandyrsa türkmen halky gowy ýaşap bilermi ýa ýok? Ine şu arada gurulmalar men bir näçe sany videolar okudum size. Gyzykly videolar we o videolary siz YouTube'da da, TikTok'da da görüp tapyp bilersiňiz. Men sizem ýöne şu videolarda bir many bar, men şu manysyny size düşündirjek bolýan. Egerde siziň başga pikiriniz bolsa ýa başga soruňyz bolsa, şu videoň aşagyna kommentariýa ýazmagy unutmaň. Siziň pikirleriniz, siziň maslahatlaryňyz bize gatpajy. Hormatly dinleyijiler, gelin ine birinji video seýrediň. Men size görkezim we kommentariýa bereyim. Ine Türkmenistanyň ýollary şuraya alyp. Indiki video seýrediň. Ine biziň maslahatlarymyz. Gördüňizmi? Ýalnız men ýollary gördüm, ýollary her ýere mörkezýän. Bir gaty ütýän zat ýok. Ine häzir toýan mörkezýän owuda näme toýulypdyr, seýdim. Ýani ýollaryna, owaň ýollaryna. Nähili köçeleri, nähili ýagny owulaň ýollary, ine şuňa ünsep seýdim. Toy her wagtym ýol bekläp edýärler. Ýagny içinde et bolmak ýa köp mihman sap bolmak, şoň üçin ýol bekläp edýärler. Şu ýol şu ýani öýlenýän oglanyň öňündäki, owasyndäki öňündäki köçe ýoly. Ünsep ine şu biziň hakykatymyz. Ýagny ýarlakçylar da, ýarlakçylar bolýan, ýene bir ýarlakçylar da hakyky halkyň durmuşy, hakyky halkyň günnäki durmuşy ýaly. Ünsep. Indiki videoňy görýän, ünsep. Odalardan edinettiriklerden habarın var mı senin? Bilmem bu tane prezidentin edinettiriklerden hakkında. Benim yallık hakkında. Rusya'ya edinettirik oğulunu. Ine halkymyz otyýa, ýorunjyýa, ýagny özüni eklejek bol. Şularlaryň aýan aýlyklary, edin oğulluklary, halka hyrmat bermeýänliklary hakkında durun edýär. Ben şu Hudaýyňdan toýdum indi ol. Aýallar kultur bar ýa, aýallar ýoldan çykyp bar ýa, başgalar bolup bar ýa. Adamlar dini terk edip bar ýa. Ýurtda adam oýmady bu da. Bizde hakda birbirine bizde hakda getirip başlaýar. Wala annem durçunlar. Türkmenistan dini şirkide. Hormatly dinleyijiler, gatdogy belläp geçdi diýeriz. Ýagny
Vatan bolanna gurban bolup bolmaýar. Vatan bolanna gurban ya serdar bolmaýar. Vatan bolanna gurbanyn serdaryň eli, agzy, sırty bolmaýar. Vatan bolanna bizim aňardan gelýän ata barlygymyzyň goýup giden ýerler bolýar. Bizim däpde surumyz bolýar, bizim taryhymyz bolýar, bizim ýaşap öňüňizden ýerlerimiz bolýar. Şol toprakda bütün ömrüni işläp, at galanyp, gahrymançylyk edip wepat bolanlar bolýar. Şo ýerde bizim ata barlygymyzyň mazarlary bolýar. Bizim tebi baýlyklarymyz bolýar. Şo ýerdäki ýaşaýan goňşularymyz, doganarnaşymyz vatan bolýar. Hiç wagtym prezidentiň sırty ýa-da özüne maşennik, ganhor, niyaz öldüren Gurbany Berdimuhamedowyň eli ayagy ýa bagşlan bolan sırty vatan bolmaýar. Ol bu girmişekler. Onanyň tiz gelecekde olar yitip ýanky ýok bolmadyk ýaly bolarlar. Ýöne häzirlikçe bize hyzmat etmeli adamlar ganhor, bize garya özüni Hudaýdyr diýip pikir edýär. Kim olar? Ýazmadan çykarmaň şuny. Gelin indiki video seyredelim. Assalamualaikum halkım, arkadaşlarım, ferdarlar. Men şu videonun mecbur ýagdaýda çykmak boldum. Şu videondan soň meni oýun soň meni ýaşatjaklarmy ejen pahyra gurup maýydy, ejen pahyra gurup maýydy. Jewer çekip aýyrly. Menim şu videonu çekimden soň Ahal welaýatynyň organizatörleri ýetapym Askal bankyň ornmakar altyreje bäş sany aýal bolanyň meni awak goýmajagyny bilýän hormatly ferdarlar 2009-njy ýylda hakamyň ýurdun täwelledi. 2012-njy ýylda Ilýasow bolan Muratbekler döwründe isleýän döwründe buyruk etatynda Şimdi ol öz arzyna ýa-da ýöne nide döwlet wa sen prezidentde ýüldürüş edende seni emhime polisiýa urup gidýärler. O ne döwlet bolýar? O ne prezident bolýar? Onu da arkadagy ferdar. Oň arkadagy var ýöne bizim arkadagymyz ýok. O ne döwletiň guruluşy bolýar? Döwlet guruluşy bolýar. Sebebi ardyna aýtsan gelip ýygnak gidýärler, basýarlar ýa urup gidýärler. Nide olar? Näçe biz özümiz arlaýar? Näçe biz şu zatlary etdirýär? Şu haramdady tokma. Kim o Serdar Berdimuhamed diýen? Gelmişek. Hiç wagt saýlanmadyk. Muňa seden berýän ýok. Muny ýanky hormat goýanam ýok. Bul kiçik dompromeniň başlygy bolup bilmejek adam, ykdysadyatda, siýasatda nol adam. Bu näli arkada alýarda bolýar. Bizim talygatly prezidentimiz bolýar. Biz özümüz alýar. Biz şoňa prezident diýär. Bir bolmajak adama prezident diýär. Bolmajak adama bolşunyň ýokary hormat goýup, oň adyny galdyryp, zat edip biz agyr güne düşýär. Näçe berýär? Güne özümizde. Serdar Berdimuhamedow da der, Gurbany Berdimuhamedow da der. Olar kezzaplar, ganhorlar. Bu düşünkli. Olar türmede oturmaly adamlar. Näçe biz türmede oturmaly adamlara ýüzlenip, haýyş edip, ýa-ni talap etmän haýyş edip, olaryň gorkýar. Olar bir. Men emhime banditlary ýüzlenjek bolýan. Polis, zombiler we emhime ganhor banditlara. Şeýle hüküme hyzmat edýär. İksan jinayet hyzmat edýär, bilýärmi? Günne konstitusiýany bozýar. Gurbanyň konstitusiýa bozmadyk güni ýok. Serdar Berdimuhamedowyň konstitusiýany bozmak güni ýok. Siz konstitusiýany gorumaly, siz prezident gorumaly, siz halky we konstitusiýany gorumaly. Konstitusiýa esasy Türkmenistanyň kanuny. Halk, döwlet we döwlet guruluşy arasynda gatnaşyklary gurulýan ýa-ni halkara Türkmenistanyň konstitusiýasy. Bütün dünýä halkara konwensiýaly şertnamalara deň gelýän bir dokument, esas dokument. Şoň esasynda hemme kanunlar çykýar. Zakon o polisi, MHM, prezident, eýle-beýle hemme şondan çykýar. Konstitusiýada ýazylmy? Eger bir arz etseň, sen ýygnak gitmeli. Ya sen vurmaly.
Bam şol ýa. Ýok. Näçe siz konstitusiýany bolýar? Näçe şuraya çykyş edýäne? Siz ýa-da gelip ýygnak edýäňiz. Näme sebäpli siz şoňa ses galdyryp ýa gorkudýaňyz? Näme sebäpli? Näme sebäbi bar? Konstitusiýa ruhsat berýärmi? Ýok. Näçe siz iki zan jenaýatçy Gurban we Serdar Berdimuhamedowlar dinläp jenaýat edýäňiz? Haçan jenaýatçylar ýok bolup gider Türkmenistanda? Haçan Türkmen halky normal ýaşar? Aýdyňy öýdüňiz. Emheme polisiýa düýüniň jenaýatçy bolýar. Şu ikisany haramlary taklap. Siz egerde bir yerde adaletlik bolmasa, halkyň içinde total ýa-ni hemme ýerde adaletlik bolmasa we bir jenaýatçy bir zat ýa-ni sizden diýýär bir kanuda siz halka hyzmat etmän, adalaty gurman şu jenaýatçylara barp hyzmat edýäňiz. Indi öýleňizi düşündirin, siz kimi işleýäňiz? Zuluma, ganhorlara, jenaýatçylara işleýäňiz. Onda döwlet ýok da, onda bizim polis diýen adamlarymyz kanun etatynda, konstitusiýa etatynda halka hyzmat etmeli adamlar jenaýatçylara hyzmat edýän bolsa, onda hany döwlet? Hany Türkmenistan? Ýok. 90-njy ýyldan beri Türkmenistan ýok. Ol ikinji diktator Türkmenistan bar, öz-özüne döwlet ýatan ýa-ni Saparmurat Niýazow onsoň oň ýa-ni wezipetini basyp alan, onam öldürip gelen Gurban Berdimuhamedow. Ol bolsa häzir hem şol ýa-ni prezidentiň döwleti, o bizim döwletimiz däl. Näme bizim döwletimiz bolsa, bizim haklarymyz boldy. Bizim döwletimiz bolsa, biz azat gezerdik-de. Daşyna wiza çykardyk. Daşyna pasportlar çarşardylar. Ýa-ni ilçhanalar bize hyzmat ederdiler. O bizi görünen düşmana, görünýärler başga bir daşörtden gelene hyzmat edýärler, Türkmenistana hyzmat edýärler. Ne döwlet bolýar? Döwlet ýok. Eger döwlet ýok bolsa, emheme polis günlük kanunlar bozýan bolsa, prezident onuň kakasy günlük kanunlar bozýan bolsa, onda biz näçe kanuny ymtyrmaly? Näçe biz kanuna hormat goýmaly? Eger siz hormat goýmasaňyz, siz günle jenaýat etseňiz, biz size garşy näme görüşmeli? Aýdyňyzmy? Elimde yara almalymy? Näme görüşmeli size garşy? Men Türkmen halkyna öýdüňän, men polisden emhemeden bir zada garşymok. İksan ganhodana hiç zada garşymok. Olu dine ýygnamaly. Türkmen halkyny öýdüňän, biz şunu aýyrmasak geljek ýok. Bizim geljegimiz ýok. Türkmenistan döwleti ýok. Ananyň. Häzir Türkmenistan döwlet ananyň ýegeni, ýa-ni baldydy, gaýny, çörükeni, ýa-ni hemme çürük tohumynyň haklary konstitusiýadan ýokurdy. O näme döwlet? Hani dinlik, hani azat, hani doğunluk. Yok. Liberté, egalité, fraternité diye konsolda. Yok bizde. Bizim konstitusiýamyz şoň etatynda şu prinsiple gurulanar. Näçe iki tane adam ve onun tohumy konstitusiýadan ýokary. Haklary ýok. Jenaýat iş edýär. Bunu. Näçe konserta bir ýerde gelende çağrışda öňe çykmalymış. 5'te 4'te damlar gidýärler çağrışıklary, soğuk, kış, gar ak gidýärler, takla diýärler. Näme sebäpli çağrışyklar gynanýar? Bir tane prezident gelýärmiş diýip, ýok oraya. Diňe Koreýada we Türkmenistanda bar. Näme şonu etdirýär? Ýakynlar. Molimler, ýa-ni direktorlar, zawuşlar, ýokary hujalyň, orta hujalyň direktorlary näçe edýär şonu? Näçe siz boyun edýär şonu? İştirmedi. Ana kim oýdy şonu oýdy? Universitetler yapılıp başlar. Kim oýdy şonu oýdy? Et bolýar. Gaz, nebit önümlerini ýa-ni ýerden gazyp alýanlar, ýerden alýanlar adamlar. Näme işleýär? Näme edýär? Oý biz işlemede pul ýok. İşlemde de pul ýok. Top näme? Taşla bir iş bir ay, 2 ay. Görürsiň, hemme ştraflar gerler, kontrakty bulup gaçyp giderler. Bolly. Biz milyon görünüş var şu iksany haramdadan aýyrmak. Şoň bir iň ansat ýa-ni görünüşi köçe çykmalylar. Öýde ýatmaly. Gitmeň işe, oturuň. Sizin zabastovkaňyz şu. Hiç ýere gitmeň, yaramok. Şu gün toy edýän, şu gün sadaka edýän, öýdýän bir çykmaň işe. Ananyň ılgak gelirler, hümmetimiz galar. Sizin haklaryňyzy tiýlap başlarlar. Emhemeden başlar. Häkimden başlar. Ýa-ni ministerden başlar, vice-premierden başlar, prezidentden başlar. Hemmeti
Fide ıntılarlar. Gul ýaly olan ýalar onun daşyndan ýallaklara gidip pul töläp konsert edýär. Öýüňizde toy hindi film ýaly ýaky toy edýär. Näme etjek? Siz özüňizden, bizim halkynyň özünden, menem ma içinde. Biz şonu etdirýär şolar. Biz şonu edýär. Zakatçyk biz. Zakat etmeli, şu bolmaýar. Näme? Gelin indi kriýat edelim. В Туркменистане ввели новые ограничения для тех, кто хочет уехать за границу. На этот раз они коснулись студентов, планирующих получить образование в иностранных вузах. По информации Балканского вилаята, отныне оплачивать обучение через туркменские банки по официальному курсу валюты смогут только те студенты, которые поступили в университеты из списка, утвержденного Министерством образования Туркменистана. Şu video ýene gelecek bolýan bir maskarçy. Bizim arkadağımız var. Yani bizim arkadağı ferdağımız var. Şu bizi bir durmuş koyup berdi adetdi. İki olup, ananın iki olup giyice onu hiç etmeyen konvertasyon ettirin. Bizim manadın hümmüdü konvertasyası yok. Manadın konvertasyası bazarda. Helam şu bazar var. Manadın açık hümmüdü var. Olum yok olmasa. Şu bazara ayırsan olum yok. Bespredelina geçtikdi. O ne dövlet bolýar? Sen manadın yani aylanok, sen bankynda sen manadyn çalyşyp bolanok. Hatta görgülü studentler daşörde diýerler, näme olar dollary Türkmenistana da näme ýok. Olar dollary Türkmenistany padýalk etmelimi? Ýok. Olaryň manatlary bar. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasynda Türkmenistana manat ýöreýär. Manadın konvertasiýasy bolmaly. Bolmasa ol fantik bolýar. Ýöne kagyjyga bolýar. Çok fantik kaçan siz real pul edersiniz. Urwan we terda bermeli. Utonan lokmy? Bir topar obyektler buryan, aýdym sad edýän, ral edýän, at çapýan, atdan ýykylýan, eşek çapýan, pişik seredýän, itlere pamitlik koýan, ýa atlara köşkler urýan elementarna döwletin hümmeti bolýar, manady bolmaly, manadam konvertasiýasy bolmaly. Hemme valyuta konvertasiýasy soňranda hatya bir valyuta dollara konvertasiýa et bolýar, şonu ýa ýok. Bolmasa özüň kaýdyn. Ya gadyn kaýdyn konvertasiýasyny. Ýok atdy. Siz döwlet guruşuny bilen doga. Döwletiň nämedigini bilen doga. Siz döwlet tip öz ýüňiňi hatap edýäňiz. Islenik pulu sokup ýördiňiz, islenik tarafa. Döwlet ýok. Eger döwletiň valyutasy, ýa manady daşyrtlarda hümmeti bolmasa döwlet ýok, ananyň. Siz ýene dollar aýlaňyz. Manat aýlan bilen ýoksa manat hiç bar. Şoň üçin biz üstünlük kazandyk. Hiç adam kazanıp bilmedik. Ağrımız döküldü. Siýasat tarapyndan bizim üstümizden gülýärler. Halkymyz geday boldy, daşörtleri işleýär. Şoň esasynda ýa gulçulukda, şoň esasynda özüni ekläp. Ekonomika aýlanmak, manat aýlanmak, manadyň hümmeti ýok, manadyň ýa konvertasiýasy ýok. Oň daşyndan biz TV waýatlarymyzy ummasyz köp satýar. Hatta Niyazov kerda şunça gaz satanokdy. Biz ummasyz on näçe milyar satýardy? 5 milyar satýardy. Häzir 40-50 milyarda çyl gaz satýar. Onu ise köp satýar. Han konvertasiýa? Han manadyň işleşi? Elbetde sen manadyň işlemede içinde argatnaşyk öli daşyndan diňe gara puldan alyp bolýar. Diňe gara ekonomikany toňlap bolýar. Elbetde manadyň hümmeti bolmasa onu içindäki biznesmenler öýlerine risk alyp başgaça bir konvertasiýa dämese ol daýda bankdan pul geçirmeli ýa-da başga birine haýyş etmeli bir Türkmenistana pul geçirecek bolgan problema. Ananyň öýe dogananyşyň gorlujak bolgan problema. Şoňa öldürdiňiz, ekonomikana ýatyrdyňyz, dogry. Konvertasiýa ýok. Konvertasiýa olmasa prezident işlem etmeli. Mene şeýle pikir edýän. Durmaly bir günem te atstavka etmeli, tebi Serdar Berdimuhammedow. Eýýam 4 ýyl prezident, 4 ýyl konvertasiýa etmeli. Näme etdi? Konsert edýär, el çapyşýar, ýygnaklary geçirýär, el çapyşýar boldy. Başga da görem doga. Ho. Tamady. Tamadyçylygyň haçan oýjak den? Dogan beýtme, ýykdyň halky.
Ya ne doğru mu? Yanım komentarda öz fikirlerini de. İndik video seyredelim, hormatly izleyiciler. Studentlar konvertatsiya yok. Maskarçılık. Maskarçılığından aňar baş maskarçılık. O zaman kim Türkmenistan maskara ediyor? Türkmen halkım ya iki tane bir ganfor mu? Ya siz bolan için şu konvertatsiya yok. Başka bir çopanın malum olsa prezident konvertatsiya bolurdu. Umuman bozmazdı. Bir işlek bolacak dağıtları. Spesialistlere bir ümit verirdi. Türkmenistan'ın halkına ümit verirdi. Sizde yok o da. Şimdi şu kıyınçılıkta Gurmanın Berdimuhammed ne emedip diyor. Gelin seyredelim. Özüne arkada diyen, halkın milli lider diyen bir kezzap ganfor, Niyaz Öldür'ün ganfor ne işlep yapıyor? Gelin şunu seyredelim. Yer bilen Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halkına Ümit verin. Atlarını, pişiklerini, eşeklerini, itlerini görecek olup, beşte duruyor, iyir bilen. asatının başlığı Kahraman Arkadağımız, Köpetdağ'ın iteginlerki acayip günjökte yerleşen Türkmenistan'ın prezidentinin ahirteki atçılık Gördün mü şunu? Yok gördün mü şu yankı neme diye de Fransızda şeyle diye de почтовая карта marka yankı. Sen bir daha da verirsen şun peyzajı обычно poçta markası nedenini bir daha da en gowy yankı görünüşler yarada. Ne почтовая marka şunu. Şunu foto edip yankı marka почтовая marka yan ulunmalı. Yine şunu derdim, şu kadra derdim. Atların köşklerine derdim. Yine şu kadra derdim. Yine şu kadra edelim ya ki atlara, pişiklere, eşeklere koyulan hormoda edelim. toplumda belli karıştırdı. Nemçi sebebi bizim tegibaylıklarımızı oğurlayan, Niyaz'ı öldüren adam özünü arkada millidir deyip gören adam özünü diye. Atlar oğuruyor. Halkını oğuruyor. Onun için eşeklerin, atların, pişiklerin millidir valla. Nemçi halkın millidir deyip bütün dünya ulan ediyor. Nereden o köşk kurun atlarını, pişiklerini, itlerini kurun köşklerini ve Türkmenistan'ın yollarına. Sen de tapavunu. Onun için bizim milli liderimiz de indi sana atların ve itlerin milli lider diyecek. Başka dip buranı var söz. Yine suutnama ben görkettim. Ne doğru olsa da yanım komentar edin. Bir taraf Türkmenistan, bir de vaata at muradın mekanı yerinden Bakır Paslar'ın hoştap ovası, bu günjükte qaytarılmayacak sunut eterini çalındır, güzellik geçildi. Türkmen tebigatının her pasla münasip derecedeki güzelliği, insan kalbine umuyun tesir getiriyor. Bir yerde Kahraman Arkadağımızda toplumda Şu Türk beni aylanıp diyor, şu Türk kıza dayanıp onun pul yarıp aylanıp diyor. Ne yememiş? Atlara, itlere, köşkleri koyuyormuş. Türkmen iyiliğini yirdi. Türkmen iyili olan son sen bir oğlun prezident. Türkmen iyili olan son sen şon toprağının yankı tebi baylıklarını biliyor. Türkmen iyili olan son yankı özüne Toyota, Land Cruiser, GB, Gurban Berdimuhammed markalı sen maşin zakat et biliyor. Ne yapmış? Korma toyumu. Sen atların, pişiklerin, itlerin sana vermeden şunu. Ne yapmış? Türkmen halkına korma toyumu. Sebebi sen Türkmen halkını ağırgını salıp onun pulunu uğurlap biliyen. Sen şunu bilimsiz edip onu bir samsıklığa, yallıklığa soğup biliyen. Sebebi sen şunun geleceğini yıklayan. Türkmenin geleceği yoktur bilim olmasa yarından çıkarma. Şu günü devletler ötüyor, niye de bilim ötüyor. Bilim olmasa şu qaramayak yali bütün ömrümde işler ya çopan olur ya da otu yer ya bir zat olur. Ya da Gurbanlı ve onun tohumunun kulları olur. Häzirem kulları? İnanın. Daşöde gidip kulçuluk edýär. O pullar Türkmenistan'a berýär. Şu pulun esasında da bular baýlyklara uğurlar. Yankı halk saklap ve bütün dünyanın alýarlar. Ine hemme zat güler. Senin Mercedes mint diyorlar. Senin yankı Volkswagen mint diyorlar. Halk baý ýaşaýar. Sen edin yankı gazanan üstünlüğü değil. O her adamın kulçulukta gazanan üstünlüğü. Şoň üçin baý ýaşaýar. Hormatly izleýişler, men näme size şu zatları düşündürýär? Şu ikisini keza biz yığnamasak, türme sokmasak bizim geleceğimiz yok. Şoň üçin 27. oktýabrda
Biz hemmemiz öňe çykmaly. Dewletde halk hereketi inisiativany özüne alýar we beýleki opozisiýon hereketleri çağırýar. Birleşip halky çağırış edeli we 27 oktýabrda dinaly şulardan. Bu edeli ho masgaraçylygy içinde daşynla goňşy döwletde bar ýerde biz masgara. Türkmenin kimdigini görkezler şol çürük tohumdan. Başka lazımız yok. Barlayan Dewrawatlaşdyr işleriniň derejesi we guruluşlaryň depkinleri barada giňişleýin maglumatlar berildi. Kahraman arkadağımız ilki bilen toplumun Ünsürüm, atın şekili beýlerek, otdur başarak, atçılığa, yani at köşkünü var, şöyle yani kartировка diýär. Doğan, köçeler yoga, oğulada. Görgünler toýlarda palçyk nimede tanty edip palçyk köçede toýlar geçirýärler. Sen bolsa atlarında palçyk yer yoga, hem yerde asfalt, hem yerde yani ýürte gazon ýol jagdylar. Ol şekiller, ata oýlan şekilleri, onu gurunçan sen bir topar maşgala bile bilen invalidler. Bir maşgala kömek edýär, fonduň mara sen. Ne gyýdyň, ne öldüň, bu tolanlar. Men söýgüdüm elen okun başga söýdi galmy. Bu ne düşünmeli? Beýaşda turup atlaryny, eşeklerini, pişiklerini, itlerini görüp, şöyle ýa Türkiýe ýanyna saklap, şunu gur diýip, şolu ötürýär. Ödem adamlaryň milli lideri, Türkmen halkynyň milli lideri. Bak atlary, ýa atlara finansiýon edýär, atlara pul bardy söýýär. Näçip ay atlar goýar. Anam Türkmen halkyny goýan okmy? Onu näçip ödem milli lider diýär. Onu näçip her ýygnakda diýen halk bolmasa watan ýok, watan bolmasa halk ýok. Näçip biz alýan? Biz o idiot der sen ýaly. Biz gaty derul düşünýär o. Sen bizi näçip idiot diýip hasap edýän? Özüň idiot. Bizi näçip idiot diýip hasap edýän? Biz idiot däl. Sen näme işläp ýöränini, näçe jenaýat edeni biz gowul ýaz. Sen gaçmaly häzir. Kedik ýerlerine oturdun video heykelini we girilýäniň aýmançylygynyň bilik aýratynlyklaryny we toplumyň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyryşyny diýildi. Bu at şekli yani. Bizim at söýýär, ýöne aty adamdan ýokary goýmak. Mene bir aýyp mı galýan? Ya sen kelläňde bir problema bar? Ya psikolog sen tapmaly. Psikologum da ini psihbanisa tanmal seni. Sen adamın milli lideri, olara ünsüren ok, olar agry ýagdaýda aldyň, gulçuluk aldyň we atdan öňe gitýärsiň. Kelläň gidipdirdiň. Sende una ýok, bizde una, biz seni öň aýyrmalyk, öň sen ýygnamalyk. Öň owadan da bir entap ýörmeli adamsyň sen. Alyp barýan işler bir ýerleriniň tebiri aýratynlyklary bilen utgoçukly ýerine getirilmeliler. Beýleki işlerine Ünsüren şol Vatan programmasyna gurban bolup 2 günden köp şowreşiň gelýän. Şowreşi ikinji ýerlik çykan o. Muny saklajak bolsaň mara milyonlarça pul gerek diňe eşigine. Ýa-da adna bunkerler gurulman edemok. Maşinlaryny gurulman edemok. Näme gerek bize bulur ýa milli lider. Diňe eşigi bir näçe milyon dollar ýylyna. Näme gerek bol? Ýok bol kisin. Atlaryň milli lideri bizim ýa pullarymyzyň hatalyny ýaşapýar. Bir eşigini 2 günden köp gelýän. Şol eşigini ikinji ýerlik gelýän. Näme gerek bolur ýa adam? Kim biznesmenler eden okşony, milyarderler eden okşony. Bu kim? Bizim pulumuza näme etse israf ýok. Gerek bolsa büdjetden polny pullar alyp ýa-ni arkadan şakyrny bolýar. 450 milyon dolar meçhil bolýar. Näme biz şunu saklandyk? Näme biz şu atlary gözümüz bilmiyor. O men şol Talhatan mawa erik gala ýa-ni ýol ötün Mari Balkanyň oglaryna, Daşodyň oglaryna ýaşaýan, Rewanyň oglaryna, Maryň oglaryna ýaşaýan adamlar bilýär. Pikir etmeň, o haky bar. Sizin hakyňyz bar. Näme siz şu ýerde asmana gyp, ýa-ni ýorunjy oturýarsyňyz, näme gözüňiz bilmeýär. Barın fikriniň ýanyna. Näme ola günne 2 günden eşiklerini çalışýar. Milyonlarça dolar diňe eşigine. Bizde etem ýok, biz eti bilemizok.
Häkim sen ne etiyen bolsaň, ine men çağıram, şu zatlaram men çağıramy iyidir. Sebäbi sen bir de tertmeli. Sen bir de ýa-ni iş tap bilmeli. İş bolmada sen bir de ýagny nime vermeli, pasobe vermeli. Sen prezidentin vekili. Bolmasa oňurulmadan prezidente jaňat gelip şol etdin diýmeli. Barma häkimligi. Näme çekýän şol? O haramda eşekler pişikler bilen, atları bilen etçeğini diyor Türk yağını atnap şunu çay. Şunu her gedek şöyle baranla doполнительно iş ettiriyor. Yani büdjet, şunun atların, pişiklerin büdjeti köpeliyor. Senin pullarınız diye, anladın? Senin oğlunuzda köçe olmalı. Senin oğlunuzda yani gaz, su, hem medat üçüncülük olmalı. Şu pullar yine şunu diye. Yani siz oturuyorsunuz. Oturma. Siz köçeye çıkıp yani nime bar, ne ayrılıklarını aysanız kaç gidiyor mu şunu siz? Bolli. Yine bir yol. Öňünden çıkmam. Gitmeň şoň potradyna da, şoň ýanky paktasyna da, şoň gaz gojagyna da hiç adyna gitmeň. Siz edýän şunu. Gurban edýänler. Gurban diňe soňuna pulny alýar da gedirip at köçlerini gurupýar. Etmeň şunu. Durun. Ona medilmediniz. Gaharyňyz edýän bolsa häkimlige barmy? Talap edin. Masal Kardeşine mühüm ehemmiyet verilmeliler. Şunda ulusal UEB'nin teröristlerinin Çin derecesinde zerur ülspe. Ünsörün ini TikTok'taki görmeyenler ayyan. Bir bina üstünde bir atın killetin şekli var. Şunu karıtı yok dedi. O bizde köçe yok. Doğun. Köçede yaşayayda ya da fiillerayda geçip bolunu. Farklı geçer. Bu olsa yani şu binacıkta atın yani şekli killetin şekli açık bir berek olmalı ya berek olmalı deyip yani tiyeden çıktı jettir ya. Bolmasa şekilem normal. Verilmeliler deyip kahraman arkadan zaytı. Bu wagtda Oňamadı kahraman. Kahramançylyk edip görmedik. Bir gorkok, iki de kahraman. O ne döwlet bolýar? Milli lider var, halka seyretmeyen, atlarına seyretmeyen. O ne milli lider bolýar? Kahramançylyk etmedik, iki de kahramanlyk diyor. O ne kahramançylyk bolýar? Ogly prezidentlikde hiç şady bilmese de prezident bolup ýör. O ne prezident bolýar? Gyýry hükümeti işlemese de hükümetin samolyotları akıtıp getiriyor. Daşırdın vekilleri yani yurdun yolbaşçıları onu kabul ediyor. O ne? Protokol var. Yani kanunlar var. Devlet kuruluşunda işleyen adamlar yani şu samolyot peydalanmalı. O devlet işinde de işleyen o ne belli oluyor? Ne yapacak biz ünsörüm doksulatlar? Ne yapacak biz gözüm bilmiyor. Men o da Mar vilayetinin Levap, Ahal, Daşoğlu ve Balkan vilayetinin uğruna yaşayan adamlar ýylýar. Näçe şunu ruhsat berýär? Siz aýdardynız, biz näme bilelim Murad aga? Üçüň barmy häkimlige? Bolly, gaçky diýýärler. Şu hatda bet edilýär. Aşgabatda akla etmeliýiňiz, olar çykmaýar hiç wagtdan. Olanda hemme rat gülýär. Hemmeler ölüp galandan olar durmuşy ýanky erbetleşip başlaýar. Oňa çel oranky gowy. Olar hiç wagt götürmez. Näme bolsa sizin durmuşlar gowy, yorunca iýmez olar. Anladın? Eyder beyder o yerden pul eder, maşençiler eder kazanır. Men aşgabatly özüm. Öňüne ötdüm şöyle. Aýdyntydy. Soňky soňky kösenýän aşgabatlydyr. Men aşgabatlara ýanky bir söýjek bolamok. Durmuş şeýler näme deýin? Moskwa beýleki regionlardan gowy ýaşaýar. Hemme pul Moskwada. Şol ýaly hemme pul aşgabatda. İteden pul var. Sizde yok. Şoň üçin sizde urýar durmuş. Olar soňuny urýar. Barın häkimlige talap edin. Barmasaňyz minimum paxtada buğdaýda çykmaň. Paxtada gerekkä bize buğdaýym taň gerekmi? Bar. Gaz taň gerekmi? Bar özüň ýani raboçy şeýde gaz alan. Gazy ýerden al. Diýim şol ýaly. Siz edýäňiz. Men Mar vilayaty ýyllanýan. Bay. Ýani gowy ýaşamaly halk kösünüp ýörler. Sizin ýaty iýliňiz daşynda. Näme diýär? Bilse diýär ýa gulçuluk edýär ýa dokument geçiyor. Sizden gaçky. Sizden çykýan pul sizin gulçuluk edýän döwletiňizden hem köp. Bilýärmi?
Döwlet şo sizin gulçuluk edýän döwledigizden büdjetinden köp sizin dine welaýatyňyzda çykýan pul. Bilýärmi şonu? Näme şonu etdirýär? Ay biz nädeli? Sen edip bilýän, ine men çykyş edip sizin bir topal halka ýanky pikirlerimi aýdyp bilýärmi? Ve uyuşup oturun sadakalarda. Guruluşun näin beýle bolýar? Näçip biz siyasata goşulmak şeýle bolýar. Goşulun siyasata. Siyasat bardy gurun edim. Häzir hemmerde siyasat bardy gurun edilýär. Inni ýanky gurun edip başlasaňyz, onu şu zatlar emhime ýerlýär-da. Be, bu gurun edýär. Derim prezident aýdýar. Prezident gorkup başlaýar. Aziz iş zat edem zok. Siz dep geçýärler, setem çykaran zok. Elbetde siz gulçulukda bolsaňyz. Şonuň üçin siyasat bardy gurun etmeli. Siyasat dip öz durmuşuň bardy gurun etmeli. Näme bolup geçýär? Näçip sen Oňy maslahatlar berdi. Türkmenistan näçip sen ýorunjy ýan? Näçip sen ýa ysmana ýan? Näçip haram uly itlerine, pişiklerine, atlarına dine gogul atlar berýär. Onu ýan çalış geýen eşiklerini, her günden çalşan eşiklerine gurun edem dok. Her eşik bir komplekti men saýdaýyn 4-5 ming dolar. 2 ming dolar däl. Ine özüňiz hasap edin. 365 gün var. Şonu 2'ye bölün. Takminan 182 ming ýarym bolýar. Ondan 5 ming 10 ming dolar köpeldim. Näçe pul gider dine eşigine. Näçe şu zatlar siz pikir edin. Senin puluňyz. Pikir etmem. Ay men döwletde hiç var. O nereden hiç var? Hani senin ata-babaň ýokmudy? Bady. Sen ata-babaň ölüm şol döwlet dip. Hawa. Sen ata-babaň ölüp şo döwleti, şo toprağdan getirip berdi meniň hawa. Näçe sen indi dim oturýar? Näçe sen ata-babaň şo bolup bilen? Oturýarsyň. Otur. Hiç adam olmaz. Döwletiň müde? Adam der nedip bolsa, oraya bolsa. Nedip bolmasa, Kur'an üçin onu çalışmalı. Şonuň üçin 27-nji oktýabr hemme owra ýaradyň bir turmaly. Ine biz öňünden aýdýar 3-4 ay öňünden. 20-nji oktýabrda şol matgarçylyk talamanlanmaly. Saýlan öt prezident, saýlan öt deputatlaryny, saýlan öt hekimlerini. Hekimiň ýanyna baranda ılgap çykar. Bujoklap seni neme der? Näme kömek edeýin? Agamjan diýär. Häzir hekime barsaň, sen bilen ýanky gul ýaly uruşýar. Daşödükden pasol ýygyna alga. Niýe siz? Näme kömek gerek sizden? Bizden. Gerekmi şu durmuş? 20-nji oktýabr. Gelin şoňa taýýarlyk görelim hemme. Bir köçe çyksak şol gaçky diýär. Boldy. Bir de görüşmek gerekka köçe çykmak gerek boldy. Indiki muny soňra çelip ökülmeýin, masgarçylyk indiki wideony öküleýin. Ünsörüň. Şahatlyk Alabay bilen Ulugy minni hemde Gördüňizmi şahatlyk atly Alabay bilen Ulugy min muna Merkel telewizionyda ökülýärler. Onam ýa oturgujy mindirip, pazyň üstüne mindirip, olum maşinam, halam, hemme adam şu Alabaý saklayan köşklerim, şoň iýmitem sizin puluňyz. Siz bolsa ýorumjy ýitdiňiz. Utonun şorayaly çağlaňa, şorayaly agry ýagdaý salyp, fet bermän şorayaly agry ýagdaý salmak çağlaň. Utonun. Siz utonmasaňyz bu haramda haramlygyny etýär. Bolletmeli şolar bilen. Çüýük tohum gitmeli. Wagty geldi. Biz bunu basmaly. Bunu ýygnamaly biz. bu ýytançy başyny belin tutup duran bedew bilen başlasdy. Şol pırsatda sanly gaty bedew Kahraman arkadamyň ulugynyň ýanyna geldi. Akylly bedew Görüňmi? Atdy geler ýanyna, pişji geler, eşekçi geler, ýa it çagaly geler. Näçip? Mehrini berýär, ýüregini berýär, bu ýanky iýmitini berýär, hemme zadyny köşklerini urýar. Näçip halk muny ýigrenýär? Hiç tanymam. Diktatorlyň bir sistemasy bar. Halk näçe garyp bolsa, şonça şol köp saklanyp bilýär. Halk baýap başlasa, ondan bunu aýyrmak bilen. Şoň üçin Fide garşy giýilje güni görüşýär Gurbanly Berdimuhammedov ogly bilen. Ýadymdan çykarmaň. Şoň üçin sen gepler bilen ok, bir ýerde bir zat geplesen emheme alap gelýär, polisiýa alap gelýär. Men polisiýa bilen emheme ýürüňär. Bu zatlara näme biz düşünürmelimi Ýewropadan bize çykyş edip. Siz günne şu zatlar görüp bolsaňyz. Günne çizim öňüňizde kartinka ýaly emme zat bolup geçýär.
Biz durmuş gerekdir. Doğumlarına şuna çağırını durmuş gerektir. Haçan açılı yıllık, ganhor, korrupsiya edip, halkın gıyna pul alıp, onun beyli görecek. Utan olur mu sonra? Dastoyna işlerdiniz, diýmedim diýene 3,5 milyar dolar aýlyk alarsınız. Näme etjek bunu ýaly kösünüp? Halk galanna gyra çekilin, biz özümüz çöýýär meseleni. Sizden näme gerek? Sizden hiç şart etmek gerek. Hiç şart gerek. Gyra çekilin. Çıkmaň halkyň öňüne. Böwet bolmaň. Halk öz aryny alýar şolardan. Ine 27-nji oktýabr siz göközmeli kim dinledi? Siz ýa halk bilen ýa siz ýa jellatlar bilen halka garşy. Bular giýjek uni halka garşy görüşýär. Halk birden baýaýmasyn, şun kongressasy bolaýmasyn, o bilip alaýmasyn da şurupda. Kelle tüýtkek geläýmedin. Daşyndan gelenler de kösäp ýa kellesini galdyraýmasyn. Da şurupda da kontrol edip, şol birden adatly duýaýmadyn, ýa adat howan demalaýmadyn diýip kontrol edýärler pasolun, konsulun emhemen üstünden daşyrypdy. Oğurlak gaýdýarlar, o tanqid edýän adamy. Bütün dünyada tanqid edilýär prezidentler. Sen başta prezident boljak bolsaň, sen boyun alman şu tanqid edilersin. Bular boyun alman şonu. Sen bular sen hasap edin. Bular pikir edin, bular ýalňyş ýa. Bular Huda diýip, ýa daş döwrüniň ýallaklary üýşüp, ýa Habib diýdi, Aqş diýdi. Üýşüp şolar bilen ýa bolup böyle. Näme? Biz gözümüzi ýumýar. O daky görgürler, ay men hiç şart bilemok diýip öz-özlerini alýarlar da gulçuluk edýärler. Şolardan başlamaly, oğullarda her bir maşgalda başlamaly. Her bir maşgalaň ýolbaşçysy bar. Oturup maslahatlaşmaly. Bu günler kaçan utaraka? Hiç kaçan. Şu günler utarmak için biz näme etmeli? Biz gün aýdyp durýar. Näme etmeli? Lüboy variantyn saýlan. Biz bir 100 variantyna aýtdyk şonu. İttinlik variantını saylan. Sabotaj diýilýär. Köçe çıkan ok öýde maşgalaň bilen melden bilen boldy. Ýokma diýişini işleýärmi? 1 ay 30 gün. Ýok boldy. Boldy. Ananyň gadyň dawleniýet gaçar, elektroniýe göçer, zat şeýler hawus başlaryny gaç giderler bu. Görüşmek merekken. Opozisiýada gerekli özüni diýen. Edin dok. Näme? Ay men şunu kazanmasam çağırırım eklep bilen. Bunu ýa çağırırım eklemden eklemäniň owy. Görgürler yorunca bilen ısmana aýtýarlar. Bir gerek çalışmalıdır bu zatlar durup stop edip çalışmalıdır. Ya bir aylık zapas et de bir ay çydaýdyn. Men o da adamlar ýönýän. Şäherdekiler size hiç wagt gollamaly. Nimede pikir etmeň. Arasynda terbiýe medeniýetli adamlar bollar, beýlikler korrupsiýanyň içinde. Bütün Türkmen halkı korrupsiýanyň içinde. Onam dogry aýtmak gerek. Mümkin näme bu? Näme bir döwletimiz bolsa, näme agyrly, adalatly döwletimiz bolsun. Eger bütün gurulmalar dünyadaky bütün gurulmalar bolsa, hemmet aýdy 100% korrupsiýa. Bu näme arkada bolýar? 100% korrupsiýa edilen döwletde sen näme arkada bolup bilýär? Sen kimin arkada bolup bilýär? 100% korrupsiýa döwletde sen näme demokratik prezident bolup bilýär? Sen maskara. On men aýdamok, bütün halkary gurulmalar aýdýar. Egerde biz Türkmen halky bolup unutup şo zatlary, ay ýok, Türkmen propaganda dinläp gezip ýörsek biz samdyk. Bu toran samdyk. Şoň üçin elbet ýaşaýar. Biz özümizden başlamaly. Şoň üçin her adam şu ýany görende özüne soraly. Bu zatlar kaçan durur. Bu dinle elbette çıkýar. Bu hawasa girki dotyr. Häzir bütün dünýäde ne ekspertler diýär 2027-nji ýylda hatda ösen Ýewropa döwletleri şunu ýaşap ýerki günüň plany bolmaly. Şeýle bir ösüşler bolar, sen şu ösüşüň ritmine girmesen ýitersin. Ýitersin diýäniň ýol bilmersin. Türkmenistan iqtisady hiç şart bilmeýän, arkada we arkada serdar, ykdysadyety bilmeýän, diňe adamlar gynap bilýän adamlar ýitip giderler orada. Ýitmeli. Olaryň ýanky ömrü utordy. Biz saklapdyk, hiç şart diýmän. Agzymyz açdyk gaçýarlar, boldy. Türkmenistan düzeltdi. Şoraýaly ýeňil zatlary, şoraýaly ýeňil ädimler bilen ýenip bolýar. Şoň üçin biz maslahat berýär. 20-nji oktýabr ýadymyzdan çykanmam.
Indiki videoda edelim hormatly izleyijiler. Nelerden? Muhammed Haçan da hiç şart diýmeden bir ganhor haramada çenini geçýär. Ine der. Bu ine şu video halkın üstüne gülmek diýmek. Halk hata etmen üstüne tüýkürmek diýmek. Sen o giýjegini işlemeli. Halkın ýagdaýyny gowlaşdyrar ýaly. Daşarykda gulçulukda sen şolaryň milli lideri ho. Şolary içine getirip şolary şert döredер ýaly. Giýjegini işlemeli. Bu näme diýär? Ol bir ýallagy çagyrýar Aqş Saparow diýip oňuň aýdymyzy gaýdyp ýa-da öz ýa-da tirerçik öz hoşuna ýa-da güllerini bolýar. Olum näme? O da adamlar internet beýler. Teatrda goşulan oklar. Goşulma. Şuraya haramdalar öňe çykyp sizi oýnarlar. Sizi agyr güne salarlar. Fark gelýärler. Lütfen. Saparow'un şan söýügi aýdymyny ýerine ýetirmäni haýyş edildi. Häzir gaýdan bir akord almany öwrenipdir. Men seyretdim. Videoň başynda lütfen. Saparow'un şan söýügi Onu öwrenipdir. Son bir zat öwrenipdir. Lütfen. Ine de bir akord almany öwrenipdir. Başga zat bilen ok elbetde. Bu hemme zat şeýle. Falşiwy. Şu falşiwy durmuşyň maşenik bolýar-da, falşiwy bolsa. Şu falşiwy maşençisi bilenem şunkuny arkada bolýar. Türkmen halky bir masgara. Şu ýaly öňe bir masgarany çykaryp, maşenik çykaryp öýüňizi oýnatyp berýär. Haçan men Türkmen halky siz masgara diýsem, menim şoň üçin ne? Şoň üçin bütün dünýäde üstümizden gülýärler. Biri Warşawada ay mena gülýärler. Dogularıma pul verdim, men öz işimi bitirdim. Yok bitiremok dogun. Sen dine ölmedi ýaly pul verdim. A sen oň haklaryny näme gorajak? Näme sen oň ýanky wyjdanyny, namatyny, hakyny gorajak? Sen hiç şart edemok. Olagyr ýagdaýda. Ol polis MHM Serdar Berdimuhammedowyň balyşygyny aşagyny. A oňa sen näme çykmady edemok? Ay men goşuljakka, oňa olurdy, erbet. Olur erbetlikde, bo dogun, mundan beter näme erbetlik gerek? Sen wagt alyp gidýärler, urýarlar, zorlaýarlar, öldürýärler. Mundan beter näme erbetlik gerek? Jaýlaryny alýarlar. Ýa-ni pul beren oklar, iş ýok, bir biznes açaýdan ýygnak gidýärler, hemme zadyny alyp. Hökman ýallaklap bir bilen ýa-ni ýokurda pul bermeli. Sen ölmez ýaly pul berýän, asoň oň wyjdanyny, namasyny, oň ýa-ni awraýyny, adalatlygy, şoňa bolan adalatlygy saklaýan oňa. Sen goşulamok, siyasata men goşulamok. Onda sen gulçulukda dowam edersin, olaryň kynçylykda dowam eder. Öňe serediň açyk, öň durmuşyňda. Durmuş gatgyýsadyr, ananyň. Bir derek bir tamsyklara wagt getirme. Men gün aýdaýyn. Şu iki sany türmede oturmaly adamlar biz dolanyp ýör, üstümizden. Ol atlaryny, eşeklerini goýan pullaryny, öz meçidine gurýan, goýan pullaryny, ol arkada goýan, arkada 10 ýaş ýegenler, 10 ýaşdan dognaryn aşar bar, gurbanly. Şolar her bir 5-6 firmada açyp, şu ýerde ýa pul ýarýarlar bu. Ýani sena otyp gördüm. Sena ýa-ni ýolunja ýyp gördüm, bulum sen pulumy ýarýar. Anaň sizin puluňyz, siz haçan düşünýärsiň sizin puluňyzdy? Marwela. Hemme Türkmenistan 80% pulu sizinki şo. Haçan düşünýärsiň? Näme ýokmy şu araňyzda bir marly, aňardan gelýän hakyky marly, halk üçin açyk, ýa-ni öňde durup biljek, ýa-da 3 tane adam bilen bir dastoýna bir oturup bir beýlik adamla ýüzünip biljek. Ýokmy sizde? Bolýar da şol erbet ýaşar diýsen, gözüm ýumsan bolýar. Akal erbet ýaşar diýsen, gözüm ýumsan bolýar. Ýöne Leva, Gar, Mari, Gar, Balkanabat, Nevit, şu yerler erbet ýaşan halk bolsa, onunla güne bizdedir.
Gurbanlygy da däl. Olara etçeni diye inanın. Egerde bizde Gurban bilen terdaýaly aktivist bolan bolsa, bize hem olur ýeňet. Yani kim olsa da prezident. Olur giýjek işlerine karşı. Düşünün siz. Yine hatta üstünden bir aydınlamaydı. Şimdi videolarının formatı ilişkiler. Şuna yanına koydum. Международными правилами, законами оправдывается действия народа, любые действия народа, если он подвержен геноциду. Если народ вымирает, если народ должен бороться за свое существование и выживание, то что бы он ни делал, международный закон оправдывает. Men de düşünürüm näme ýaşladım. Şu men size bir topur yıllar boyu aýdýan ideýamy bir gezekdi. Egerde bir halk şoňa şu genotsit bolýan bolsa, ýagny bir tohum, çüýrük tohum atal ol, size garşy giýjegdi güreşen bolsa, iş bermän, bulşuluğa salyp konversasiýa etmän, bilim almak mümkinçiligini bermän, size adat söz aýtdyrman, adat hereket etdirmän, size adat biznes etdirmän, adat iş tapdyryp bilmän, sizi gynap ýören bolsa, genotsit diýýär muňa. Onu şol halkyň itkinlik ýol bilen ýara galsyn, bomba alsyn, zırvat, ýa-ni näme alsa şol zatlar ulanyp, şonu ýenip bilse, halkary kanun şonu gorýar şo halky. Bunu halk itkinýär. Şonu niýe? Biziň dol hakymyz bar. Elimizde, egerde öňümizden polisiýa mehmet çykyp, ýaraly çyksa ýara almagy. Egerde öňümizde böwet bolsa, itkinlik varianty ulanmagyna biziň hakymyz bar. Şol iksan diýýüsi tutup eder ýaly. Bir kanun ýagdaýda günle konstitusiýany bozýan adamlar. Egerde suwtlar etmeýän bolsa, prokuratura etmeýän bolsa, emhem etmeýän bolsa, hiç hili orgun galmady ýa-ni şonu eder ýaly, onu halk etmeli. Halk ýeketek konstitusiýaň we hökümetiň göz başydyr. Ýa-ni seredip şonu kontrol etmek. Onu biz etmek şonu. Şunu niýe? Men onu elinde ýarap öldürüň onu mun diýemok. Ýöne halk bilen közenýän halk bilen üýüşüp şonu et bolýar. Arkamyzda da bütün dünýä haklary we kanunlary we konwensiýalar, şertnamalar dur. Inanın, arkamyzda hak bar. Et bolýar şonu. Haçanda bir 10 adam etse terrorizm bolýar. Ýöne halk, közenýän halk turup şonu etse onu revolýusiýa diýilýär. Onu halk adalatly öňe goýdy bolýar. Şoň üçin bizim dol hakymyz bar 27 oktýabrda şol iksany çüýrük tohumyň wekillerini halka genotsit edýän prezident we onuň kakatyny tutup jenaýada çekmek we owlanyp atmak. Dol hakymyz bar. Innek widerlerden ýallaklar dünýäsi. Muna görkezeginde özüňiz urasyn. Tebitde in ulum etçilerin biri kadaptı. Yani Türkmenmarşin ruhum etçilerine Ünsörüm. Muna ortodoks media Türkmençe näme diýjegim demo? Haçanla sen gildin bir ýerini öldürsen, Türkmenmarşini. Soňra moğollar şu meçide barıp, ýa-ni hiçat bolmadyk ýaly, ýa-ni şoň awraýyny ulansaň, sen kim bolýan? Aýdyn. Ganhor Berdimuhammedow iksan moğollaryny alyp gidip Saparmayat Niýazowyň meçidine barıp, ýa-ni dua okan bolýar. Onu öldüren adam. Bir de şunu tutsak etmeli. Doğru düşünün, men näme düşündirjegimi bilemok. Hemme taraplayın jenaýetçi. Innek widerlerden kutlayan Türkmeniň är ogly, erdir pederiň merdana er dowlat. Yallak dünýäsi, yallaklar dünýäsi. Şu çak Şunun jenaýetçini öwüp, ýa-ni oňa hormat goýup, bize inandyrjak bolýar. Är ogly kimiň äri? Kimiň ogly? Bir alkaşyň ogly. Näme etdi? Gahrymançylyk etmän özüne medal berdi. Näme etdi? Hiç etmän gorkup biz 15-nji ýanwarda 2022-de protest geçirende gorkup gaç gidip döwletden soň gelip ay men ýadadym diýip ogluny goýdy usleýne. Başga ýa-da ýok. Türkmen halkyny gynady. Gitara çalyp aýdym-aýdyp, samsaklyk edip, her velayetde bir maşgalasy bar, bir topar
Yani munisipal sadık çağçıklar var. Näme diýär? Hezir diýär döwlet menki diýip opozisiýada ýok, hemmesini gyrdy aýyrdy. Bir hakyky diýen adamlar hem ýygnap ýatyr. Näme biz etdiler? Näme şu kedam ýol berýär? Üçin sen meçide var ya, yani moğlu hükmünde bir keza koyandı. Şoň aýdanny ýanky sen edýän. Şoňa Allah üçin. Näme biz edýär şonu? Kim ol? Bizim insimlerimiz ne şuna yol veriyor. İndiki videoda zerdenin 52 milyon doları sarf edip, yekeçede statistikanı vermeyen hükümet. 2025 yılda UNDP Türkmenistan 35 tane taslama 52,76 milyon dolar sarf edipdir. Türkmenistan'ın hükümeti ve 11 tane donor bu hizmetdaşıga gatnaşypdyr. Goroma bu maglumat şöyle köp material veriyorlar. Onun için terden gıyız haytan Türkmenistan statistikasını giriliyor. Statistika demek näme? Näçe pul gazanyldy, näçe newit satyldy, näçe gaz satyldy, nirä topulur, büdjede näçe girdi, büdjette medisina näçe girdi, ýanky bilime näçe gitdi, konvertasiýa näçe gitdi, hem hiç zat ýok. Näçe sizden giriliyor. Oglu edýär giriliyor. Şonu alt bilmersiň. İnternette de ýok. Türkmenistan şunu ofitsialna çap etmeli. Gazetede, jurnalda ofitsialna. Konvertasiýany manadyň üstüne aýlap bir nimet goýberýärler. Ýygyny tapýan. Statistika dol ýalňyş. Ýogum. Bir topa statistika ýok. Näçe sizden girdi? Sen bir firmaň buhalter balans etmese, balans näde bolsa näme diýär? Şol ýa basylýar, ýa-da firma ýapylýar. Bizim döwlet hükmünde yapılmaly. Bütün döwletler aýdyp gelýär. Sizin statistikaňyz arly, näme dogry? Sizin döwletiňizde kanun işler ýok. Sizin döwletiňizde iki sany atalogul döwlet dolandyrýar, opozisiýaňyz ýok, onyňyz ýok, munyňyz ýok, adatyňyz ýok, aýdyp gelýär. Biz yapylmaly döwlet. Dogrydymy? Näme? İki sany kezawçy. Näme biz şonu etdirýär? Sebebi biz öz döwletimiz diýip hasap edemiz, bar diýip hasap edemiz. Biz öz watanymyz bar diýip hasap edemiz. Bizim agzymyzda bada rýany ýok. Şonu rýany istedim. Hormatly izleyijiler, men beýleki videolar görüp durmaýyn. Indi men gysa tamamladym. Men şu gepleşigimi näme diýip düşündirýän. Her bir uğurdan size misallar getirýän iki tane kezzabyň halka bolan garaşyny. İki tane kezzabyň halka ýanky berýän ünsüni ve iki tane kezzabyň atlara, pişiklere, itlere berýän ünsüni. Dende. Biz genotsidda. Biz genotsid edýär. Biz ýok edýär. Özden bildirmän. Telewizorda Allah ukla diýerler da yerlerde biz ýok edýär. Biz özümüzi goramaly. Biz gurban bilen o kakasy ejeti öýri işimiz ýok. Ýok bolsunlar. Biz özümüzi goramaly. Biz öz döwletimizi goramaly. Näme şonu aýtjak bolýar. Indiki birleşikler hoş sag bolun hemmeňizde ve unutmaň. Siz var Türkmenistan var. Siz ýok, Türkmenistan ýok. Siz var prezident var. Wezipe. Siz ýok, prezident ýok. Siz var diktator var, hiç zat eden ýok. Siz hiç zat etmeseňiz diktator dowam eder. Hoş sag bolun indiki birleşikler